Waý nagat ajyg wetin. Çyndan? A sen şu bir zat iýdiňizmi? Hawa. Bir deser bardyr, kursana meňzeş. Injormi ah. Çyndan? Tagam gawy kim? Indi doýdum naýt. Her wagt bir albom daşaryk çykanda biz beter haýajanzada bolýak. Engar ki ýani muwaffagyýede ýakynlap barýan ýanak. Darkol şu zatlar biz muwaffagyýete ýakynlatýar we engar aýdymlar amada we biz baryp gidip zabt etmeli. Baryp gidip zabt etmeli. Wagty görýäk tarapdarlarymyzyň beter kärligine biz täze işlere başlasymyz gelýär. Ýagny şu zatlar bize bir porum, bir angize berýär. Wagty geldi bir täze aýdym çykaraýly. Kän hünärlerimiz bar ki biz daşaryk bermäne. Weli men pikir etmeýän merdum bizden bir dogtana zady heniz gören bolsunlar. Dorany karamuzymyzda kän zatlary gördük we şudy ki biz näjere bi unwany Blackpink näjere özümize namaýyşa getirmeli hawa namaýyşa getirmeli. Men dogtarany diýenlerine bişer şunjureki hareketler şunjure hareketler halatlar.